Salam, hormatly watandaşlar. Biziň bugünkü söhbetdeşligimiz ýene-de Süleyman Neresse bilen baglanyşykly boljak. Şugun ýene-de ýurduň içinden habar gelip gowuşdy. Ine şol habarda aýdylyşyna görä, hökümet her hili ýollaryň üstü bilen şol Neressäniň pazygaly ölümini hamana ol oglun öz ajaryny ölen ýaly edip görkezmekçi bolup dyrjaşýar. Türlü hilegarlyga başvurýar. Başta o ejesini alyp gitdiler. Daha şowdan aşgabada. Irıp gördüler, gürleşip gördüler, para peşkeş hödürlük gördüler bolanak. Kakasyny urup ýenjik gördüler, ýene-de bolanak. Nähile bolsa şol jenaýatyň üstüni ýapmak üçin şol ýanky bir Babarabyň şol sport mektebiniň müdiri bar, Zenan. Şol häzir şuwuna şeýle şol Süleymanyň obasyndan çykana günne gün aşa töwella gelip bir gün ýany mollary, bir gün ýany polisli, bir gün ýany mahkemeli, bir gün ýeközi. Gara her hili nazaralyk edip çykdylar şol işi ýapdyrmak üçin ýöne bolanak. Indi hökümet başga tarapdan indi hüjuma geçip başlady. Şol hamana Süleyman Neresse öz ajaryny ölenmesin, ağzyndan burnundan gan gelenmesin. Ine şoňam iki sany suratyny hökümet tutarg edip goýupdyr. Häzir ne görersiň şu suratlary, başga da bar. Ýöne seredin häzir şu goýuljak suratlary. Ine onuň dowam etdiriberer görüňçiligi, söhbetdeşligi. Ine görşüňiz ýaly watandaşlar, ine şu suratlary hökümet hamana bir nerese çağan burnundan gan gelip şoň netijesinde ölen edip görkezmekçi bolýar. Ýöne üns berip seredin şu suratlardaky çağan ýüzüniň çiýişini. Binahil bolup biler. Ýeke ýagdy şol urulup ýenjilip köçe taşlanandan soň çağany keselhana getirerlerini ýüzüni zadyny ýuwup şo ganyny kokuny ýüzünden aýrarlaryny şo düşürilen surat. Soňra muny doktorlar düýpli barlap egin maşyny çykaryp görerlerini muň içki organlary eýem urulup külü çykypdyr. Jyns organlarym şoň ýaly sidiginden hem gan gelipdi, tezeginden hem gan gelipdi. Derrewjik ýygnap baryň äkidiň ýaşaýan emesine etrawyny biz bärde kabul edem zat diýip ura diýerler. Näme üçin? Şol nerese çağı, şol keselhanada jan bermesin, ýok bolsa onuň şu garamaty biziň boýnumyza düşer diýip hana onu dogduk tepesine köndürgençe uğrattılar. Şunça 500 kilometr ýol helkellap geçip o çağda urulan urguýyň üstüne bilem mergi diýilşýäli iç organlary ozalam hereketde ýatan içine gan öýlüp näçe soň amanadan tapşyrdy Süleyman Neresse. Indi şol suratlary ýa-ni gören suratlary hökümet özüne tutarg edip goýjak bolýar. Hamana şol çağa öz ajaryny ölenmesin. Hani ölýän bolsa näme üçin onu suda ekspertize geçirilmedi? Ha? Bizde bara şol video rolüň suratyny görnüp dur o çağaň nämeden ölenini. Ha? Şol keselhanaň garşowynyň içindäki gany göreňizmi? Gözsiz hökümet, sülçüler, suwutlar, prokurorlar, utançsyz, haýasyzlar. Ha? Öz çağaň şu güne düşse siz nähili serederdiniz şu zatlar, ha? Hökümet umumlygyna, tutuşlugyna sida edýär. Aşakdan ýokarlygyna, ýokardan aşaklygyna. Hemmäňiz günahkar şu jenaýat üçin. Pikir etmäň, soňra wagt gelende siz birek barmak şommal dorsuňyz. Ýok men eşdemek, men edemek, men günahkar däl. Ol etdi, ýa şu günahkar ýok. Şu günahkary sesiňiz çykarman, şoňa şuň kun ýapçylyk edýärler. Hemmejigem şu jenaýatkara şärik bolup durýarlar. Şonu ýatdan çykarma. Ine men size şonu aýtmakçy boldum şuň